Türkmenistanda nobatdaky pawta mösüminiň resmi taýdan yglan edilmegi bilen sevitlerde ak kerwen dawaralaryna badalgy berilýär. Balkan welaýatynyň Bereket we Serdar etraplaryna dawara geçirmek üçin bol hasyrly gowuçy meýdanlaryny tapmak häkimetleri başagy edýär. Bu aralykda Bereket etrawyna büdjet işgärleri Serdar etrawyna çagyryş boýunça harby gullukçylar pawta ýygmaga mejbur edilýärler. Döwlet medeniýetiniň agaltyn kerweny atlandyrýan dawaralaryna üstü pawtaly ýük taşyjy oba hojalyk tehnikalary kerweni gurap pawta kabul ediş nokatlaryna pawta daşaýarlar. Ýurtda pawta mösüminiň badalygy berilmeginiň ýygyny geçirilýän bu şäherler döwlet telewizionyna görkezilýär. Ýöne döwlet telewizionyny ak kerweniň getirýän başagaýlyklaryny hemde pawta önümçiligine mejbur zähmet agdamaýar. Balkan welaýatynyň iki etrawynda ak kerwen dawarasyny geçirmek üçin açylyp oturan 2 hektar pawta meýdanyny tapmak uly mesele öwrüldi. Diýip Balkanly Wrowa hojalyk işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet telewizionynyň işgärleri ak kerwen dawaralaryny gawatlap ýurdun dürli sebitlerini gowuçy meýdanlaryna öňünden video ýazgy edýärler. Munyň ýygyny döwlet teleýaýlymlary patrak ýaly açylyp oturan hatda köplenç bol hasyldan ýaňa dökülip oturan gowuçy meýdanlaryny görkezýär. Balkan Wrowa hojalyk işgäriniň sözlerine görä Bereket etrawynyň Bereket hemde Udynsuw obalaryny häkimetler telewizionyda görkeziljek pawta meýdanlaryny haşalotlardan araslamak we olaryň yapraklaryny düşürmek üçin we beýleki işlerde büdjet işgärleriniň mejbur zähmetinden peýdalanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle ýagdaýyň Serdar etrawynyň ak kerweni niýetlerini gowuçy meýdanlaryna hem gaýtalananyny habar berdi. Serdar etrawynyň ýaşlyk we tutly owalarynda hem Bereket etrawyndaky ýagdaý gaýtalanýar. Haýsy etrawyň gowuçy meýdanlary göze ýakymly bolsa, şol etrawyň gowuçy meýdanlarynda çäre geçirilýär. Diýip habarçymyzyň söhbetde şaýdýar. Bu aralykda ýygyn mösüminiň başlanmagy bilen häkimetleriň pawtaçylyk puwdagyny mejbur zähmetden peýdalanmak işleriniň depkini güýçlenýär. Mundan olar Azatlyk radiosu awgust aýynyň dowamyna we sentýabryň 1-nji 10 gününe ýurdun dürli sebitlerine häkimetleriň hutusatyna döwlet idara kärhanalaryna zähmet çekýän büdjet işgärlerini mejbur pawta ýygmagy ýa-da ýygym üçin özlerini derek hakyna tutma adam tapmagy. Munyň üçin idara başlyklaryna pul tölemäge mejbur edýänlikleri barada habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Serdar etrawynyň gowuçy meýdanlaryna çagyryş boýunça harby gullukçylary mejbur pawta ýygdyrylýanyny habar berýär. Serdar etrawynda ýerleşýän harby diwiziýanyň eskerleri pawta ýygmaga mejburi çekilýär. Ýygma gatnaşdyrylýan her bir esker 50 kilogram pawta ýygmaly edildi. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ýöne onuň sözlerine görä hasylyň pes bolmagy sebäpli eskerler köplenç gündelik mejbur borçnamanyň höttesinden gelip bilmeýärler. Şül hasyl pes bolan soň eskerler gündelik 10 kilogramdan artyk pawta ýygyp bilmeýärler. Diýip habarçymyzyň söhbetde şaýtdy. Yerli häkimetler ak kerwen dawarasy bilen baglylykda diňe bir bol hasyrly gowuçy meýdanynyň gytçylygyny däleýsem, tehnika yetmeçiliginiň hem üstüni ýaşyrmaga çalışýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli çeşmelere salynyp Balkan welaýatyna geçirilýän ak kerwen dawaralaryna Ahal welaýatyna degişli oba hojalyk tehnikalarynyň ulanylýanyny habar berýär. Pawta daşaýan ýüklowlarynyň ähtiýaç şaýlary yetmezçilik edýär. Şol sebäpden ak kerwen dawarasy geçýänçe bagtlaýyn Ahal welaýatynyň ýüklowlaryny sorap aldylar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Şeýle Azatlyk radiosynyň habarçysy sunugat işgärlerinden sentýabryň ortalaryny sevitlerdäki pawta meýdanlarynyň golaýyna teatr sahnalaşdyrmagyň talap edilýänini habar berdi. Galy bersede Balkanyň welaýat aşpezleri milli tagamlary şol sanda goýun etinden we balygyň etinden dürli görnüşli kebaplary taýýarlarlar. Balygyň dürli görnüşleri görkezilýär. Balykçylygy suratlandyrýan sahnalar görkezilýär. Aýdymçylar bolsa hemişeki ýaly prezidentiň şanyna aýdym aýdarlar. Folklor toporlary gazal düzerler. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan pawtaçylyk puwdagyny we onuň töweregindäki pawta propagandasyny şeýle-de pawta önümçiligine mejbur zähmeti Sowet Soýuzundan miras aldy. Sowet döwründäki gyzyl kerwen dawaralary ak kerwen ýa-da agaltyn kerweni dawaralaryna öwrüldi. Halkary hukuk goraýjy toporlar Türkmen hökümetini pawta önümçiligine mejbur zähmetden şol sanyny çagy zähmetinden peýdalanmakda tanqid edýärler. Birleşen Ştatları 4 kilodol Türkmen pawtasynyň hemde Türkmen pawtasynyň ýasalan üstünlik önümüň Abaşa import edilmegine gadaganyk girdi. 2018-nji ýylyň 18-nji maýyna Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy tarapyndan girdilen bu gadagançylyk henizem
öz güýjünde galýar. Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Mary we Lewap vilayatlaryna 7 sentýabrda nowatdaky pawta mösümine resmi taýdan badalga berildi. Daşowut vilayatyna ýygym mösümi 14 sentýabrda başlanar. Bu ýyl Türkmenistanyň 580 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna pawta hasylyny ýygnamak gödeňinde tutulýar.